Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Ketdäniň jemi bilen men ýokşan anagura. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanyny web-saytymyzda iň köp okulan makallar Türkmenistanyň gara bazarlaryny doğruların rekord derejä ýetmegi, doğrular bilen birlikde haritlaryň hem gymmatlamagy, Lewap Daýhan Birleşiginiň nägili kärenneçileriniň arçyny daşlamagy barada boldy. Şeýle-de bu hepde Berdimuhammedow Magtymgulynyň täze ýadgarlygynyň gurulşygyny çaltlandyrmagy tawsyrda atly makalamyz köp okuldy. Bu hepde iň köp dinlenen söhbetdeşliklerimiziň başyny Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni haýsy bir esasynda üýtgedilýär diýen at bilen çap edilen söhbet çekýär. Şeýle-de dinleýijilerimiz Lewap Daýhan Birleşiginiň nägili kärenneçileriniň arçyny daşlamagy, Türkmen resmiýetleriniň toý eşigini almadyk studentlere, işgärlere gödök daramagy barada gepleşiklerimizi köp dinlediler. Bu hepde iň köp görülen, tomaşa edilen video reportajlarymyzyň başyny Berdimuhammedow golf okuýugyny görkezdi. Berdimuhammedow köp zähmet çekýär diýen atlan çap edilen videolar çekýär. Şeýle-de bu hepde Talibana goşulan KGB agenti baradaky videomyz köp görüldi. Bu hepde iň köp gurrun edilen teswirçi ýa kommentçi çeken gepleşiklerimiziň başyny Lewap Daýhan Birleşiginiň nägili kärenneçileri arçyny daşlapdyrlar atly gepleşik çekýär. Şeýle-de dinleýijilerimiz, okujularymyz Berdimuhammedow Magtymgulynyň täze ýadgarlygynyň gurulşygyny çaltlandyrmagy tawsyrdy. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni haýsy bir esasynda üýtgedilýär atly gepleşiklerimize köp teswir pikir galypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna goşulyp öz pikir garaýşlaryňyzy aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanyň ýurt garaşsyzlygynyň 26 ýyllyk bayram münasibetli 1636 raýatyň. Şeýle-de bir näçe daşary ýurt raýatynyň günäsi geçirildi. Bu günäge geçiş may aýyna korrupsiýa garşy ýylan edilen giň möçörlü göreş netijesinde başlanan täze tutdawaklyklardan soň tutsaglaryň sanynyň has artmagy, türme şertleriniň has agyrlaşmagy baradaky aladalaryň ýa-da gabat geldi. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesiniň berýän maglumatlaryna görä, ykdysady krizisiň çuňlaşmagy, korrupsiýa garşy ýylan edilen göreş bilen baglykda türme tutsaglarynyň sanynyň bir näçesi köpeljekdigi, tutsaglara berilýän naharlaryň azaldyljakdygy we benileriň esasan ýyllaryndan gelýän azy gönümlerine dayanmaly boljakdygy çaklanylýar. Emma Türkmenistanyň tutsaglaryň umumy sany, Cinayetçiliğin derecesi ve kanun olmaların esas sebepleri barada açık statistik maglumatlar el yeterliler. Türkmen metbuatı adat bolşýaly bu gedekkem günäge geçiş kararlarynyň rekimdarlyk we insanperwerlik ýörelgeleri esasynda her bir maşgalanyň agdy birligi we bütögüýligi nukdaý nazaryndan kabul edilýändigini, prezidentiň degişli ýolbaşçylara günäsi geçilen raýatlar işe ýerleşdirmek barada tawsyryk berýändigini ýytdy. Emma hukuk goraýjy aktivistler şol sany adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwa toporunyň başlygy Farid Tuhbatulin bu günäge geçişlerden soň begenen maşgalalar bilen bir hatarda gynanmaly bolýan maşgalaryň hem köpelýändigini aýdýar. Количество заключенных в Туркменистане практически не меняется, потому что на место освобожденных Türkmenistanyň tutsaglaryň sany iş ýüzünde tasdan üýtgemeýär diýen ýaly. Sebäbi häzirki boşadylan tutsaglaryň ornuny basym täze tutsag edilenler geler. Bu iş prezident Berdimuhammedowyň korrupsiýa garşy göreş tawsyrygy esasynda amala asyrlýar. Häzir regionlarda juda köp möçberde adam ýa eýýäm suud edildi. Ýa-da derňe wasyna diýip Tuhbatulin Wenadan telefon arkaly beren gurrungyny aýtdy. Tuhbatulliniň pikirine görä, bu gedekki günäge geçişlikde geçen gedekkiden 636 tutsagyň köp azatlyga goýurilmegi rekimdarlyk bilen näle hakykatda täze tutsaglary yer tapmak zerurlygy bilen bagly bolmaly. Şu sebäpden ol bayramçylyklara gabat ýüzläp, hatda müňläp adam azatlyga çykarylsa-da, bu ýagdaý häkimiýetleriň olarklaryna görä has geçirimli, has insanperwer bolanyny aňladyp bilmez diýip hasaplaýar. То есть это, в принципе, ничего не меняет и ни о чем не говорит. Türkmenistanyň may aýynda turan korrupsiýa galmagaryndan soň ykdysat jinaýatlary garşy ýürüýte gulluk döredildi we türlü derejelerde işleýän adamlaryň oňlar soňyň korrupsiýa aýplamalaryna aýplananlygy habar berildi. Emma soňra tutulan, iş kesilen adamlar barada berilýän maglumatlaryň başdaky jikmejikliги ýapyldy. Tuhbatulin bu ýapyklygyň sebäbini häkimiýetleriň ýurtda dören agyr sosial, ykdysady ýagdaý, jinaýatçylygyň derejesiniň pesilmeýänligini ýaşyrmak finansy bilen baglanşdyrýar.
hukuk goraýjynyň ananjyna görä egerde sosial problemalar çözülmese, yeterlik iş orunlary döredilip, adamlaryň durmuş gözeran erejesi gowlandyrylmasa, Türkmenistanyň ýaf döwründen başlanan köpçülikliň günä geçişler dowam eder we bu hakykatda maşgalalaryň awadançylygyna däl, eýsem kakatya ejesi doganlar tutsak edilen çağalaryň umumy sanynyň bütün ýurt boýunça ýyl-ýyldan köpelmegine getirer. Hepdeniň jem programmamyz halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmen mediýasy Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Akça Nurberdiýewanyň 25-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatyny milli parlamentiň alyp barýan işleri barada maglumat berenligini habar berýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow onuň maglumatyny dinläp, parlamentiň deputatlarynyň yerine ýetirjek häkimiýet guramalary bilen özara gatnaşyklaryny işçiňleşdirmek goýunça öňde durýan wezipeleriň wajypdygyny üns çekdi diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy ýazýar. Emma azatlygyň yerli habarçylar bilen söhbetde solýan raýatlar Türkmen jemgyýetçiligine milli parlamentiň agdalaryny geçirilen saýlawlara anamyň azlygyny, sebebi häkimiýetleriň halkyň bahwitlerini orajak adamlara ýol bermän, diňe öýsleýän adamlaryny saýlaýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Asylow bu mesele bilen gyzyklanyp, Daşoğlu vilayatynyň Könrönç etrawyna ýaşaýan kärinneçi Baýkan bilen söhbetdeş boldy. Näşe deputat saýlawlaryna nähili gatnaşýaňyz? Biz gatnaşmaýazym şoňa. Deputatlaryny tanýaňyzmy? Tanamaýazym şolary. Näme üçin? Ýygna sebebi şol sen diýen adamyň saýlamy özleriň adamyny saýlaýar. Şoň üçin interes ýok oňa barma. Sen saýla plan saýla diýenine saýlanmar ol. Gaptalyndaky garşydaşlaram bir safsem güýçsiz, ukypsuz adamlar gaptalyny aýlanyp gezýär garşydaşman diýip. Ol garşydaşam däl, ýöne kölege ol. Netice kolan şolaryň birine gazetlerde suratlar çykyp ýa-bir ondamda suratlaryny atyp şolar adamlara tanıştyrýarlarmy? Ha, surat gazetde çykýar, tanıştyrýar, o aýlanyp gezýär. Ýöne formalizat ol. Mene iş pikirimçe formalizat. Netice şolar aýlanan wagtynda şol halk bilen näme urundaşlyk geçirýär? Onu bilemem. Men şu duşum görmedim, gürleşim görmedim. Näme geplerini men habarym ýok. Ana maşgalaňydan kimdir biri bir bülçen atdýarmy şu taýlawyny? Ýok. Tutuş maşgalaňa gatnaşaňyz dokmy? Gatnaşmaýas. Pede ýok, ony formalizm. Näşe 15-nji dekabrda Türkmenistanyň parlamentine saýlawlar geçmeli. Häzir şonunam siz habarsızmy? Ýok, habarym ýok ondan. Halkyň pikirini aýlak şu deputatlar barada, halk näme pikirde? Men daýhan bolansa halk bilen işim ýok, özüň bilen özüň. O biriniň pikirini aýdyp beri oturşma bir seýrek bolýar, oturşmadan oňa alguruna gedilen ok. Korkýarlar, açyk pikirini aýtma. Onun şu taýlawyny bir uçastaga barýan, taýlawa barýan diýen adama bir duşýanmy? Duşýan. Gatnaşýanym bolýar. Olar saýlaw kimin demeçäni bilme, şu ýerde stolda oturlaryň ýanyna barıp haýsyn çizmeli. Saada da halkçy da haýsyn çizmeli, şunu galdyr diýerler, şoň bilen şeýdip gaýdy berýär. Onun şu maşgaladan bir adam beýlekligiň pasportyny akdyp 4-5 adamy derek ses berýär diýerler. Bere, dogry, o gurun dogry. Sen önəm ýokda, önəm ýok. Sen diýeniň bolany ok, çizip çizmez. Çizme tapawda olar üçin. Başga bir emel edýändir elbetde. Edasam ýok. Hormatly dinleýijiler, kärenneçi Baýkan bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem siziň ýaşaýan ýerleriňizde adamlar deputatlara, saýlawlara nähili garaýar. Bize bu arada ýazyň, telefon edin. Azatlygyň e-mail adresi metbugat belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemin Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Türkmenistanly taryhçylaryň aýtmagyna görä, Türkmen döwletiniň esasyny goýanlaryň biri Gaýgysyz Atabaýewiň dogulun güni oktýabr aýynyň aýagyna düşýär. Şoň bilen birlikde de Gaýgysyz Atabaýewiň hakyky dogulun güniniň belli dälligi aýdylýar. Amanmurat, Gaýgysyz Atabaýewiň dogulun güniniň 130 ýyllygy bilen baglykda Gaýgysyz Atabaýewiň dogulun güni barada
maglumat berip bilmezmisiňiz? Başdyny Gaýgysız Serdarow Atabaýewiň uly we şöhratly ömür beýany terjime haly bar. Ol 1887-nji ýylda Tejen uýezdiniň Mäni owasyny dünýäge ine. Okuyjulary el yeter bolan kitaplarda Gaýgysız Atabaýewiň oktyabr aýynyň aýagyna dogulanyny gaýdylýar. Ýöne hem şunyň anyk terefiniň ýoklugy bilen men görüýte iş edinip Gaýgysız Atabaýewi gören o bilen bile işleşen adamlar bilen gurrundaş boldy. Mine olardan bir Türkmenistan'daki bir abraylı partiya işler olan Anoğlu Artikov. Hem de Gaýgysız Atabaýewiň Türkmenistan'ın Halk Kanserler Sowetiniň başlygy bolup işleyen uğruna Halk Kanserler Sowetiniň iş dolandyrjysy bolup işleyen akademik Kerim Maşrykowny şolun ikiden aýry-aýry wagtlarda şuda gurrun berdiler. Gaýgysız Serdarow men 1887-de doglanım hakykat ýöne on haýsy aýdadyny, haýsy unudyny maňa aýdan adam ýok. Men oktyabr rewolýusiýasyndan soňra özüm tapdym, durmuşdaky ornum tapdym. Şonuň üçin men doglanymy oktyabr aýynyň aýagy diýip belläýin diýip özü ýörüýçe haş edipdir. Muny Gaýgysız Atabaýew bilen bilişleşen şu iki adam önemli tasdik edýärdi. Ýoksa Amanrat, siz Gaýgysız Atabaýewi gören adamlar görenini aýtdyňyz. Eýsem olar Gaýgysız Atabaýewiň adam kärçiligini nähili ýatlaýardylar? Bilýän zatlarmy aýdaýyn ýoksa, ine ýa men öňde de tuttum Anoğlu Artikov. Anoğlu Artikov öňkü zakasty oktyabr rewolýusiýasyndan soňra Türkmen oblasty diýip atlandyrylan häzirki Türkmenistanyň ilkinji partiýa lideri. Anoğlu aganyň ogly Türkmeniň meşhur hudaýjyny Vladimir Artikov bilen 70-nji ýyllarda men tüterlikde tanışdym. Ol hakyky Anoğlu aga bilen tanışdyrdy. Ondan Anoğlu agadan men ilk soranladım şol Gaýgysız Atabaýew hakyndaky bir bilýän zatlaryňyzy aýtdyňyz diýenimde olmaga şeýle gurrun berdi. Türkmenistan Sovet Sosialistik Respublikasy döredilenden soňra meni şol wagtdan Russiýaly Daşow okrugynyň partiýa uramasynyn jogapkar sekretar edip iş uratdylar. Gaýgysız Serdarow iş kabinetinde ustoluny uzaklap oturýan çynownikler bolmudamy ýylysinedi. Gawat geliş bolanyrda diýe Daşowda baran iki sapary meniň ýygnak geçirip oturan wagtyma gawat geldi. Ol ýygnak toglanyndan soňra Anoğlu sen Mayakovskiýnyň Mejlisörler atly goşgusyny okudyňmy? Şeýle meşhur goşgu bar. Megere Mayakovskiy şo goşgusyny saňa başlap ýalan bolsa gerek diýip hedil edip gully. Şondan soňra men ýygnak geçirmegimi aralttym diýip Anoğlu'a gurrun berdi. Anoğlu'ň ýene de Gaýgysız Atabaýew hakyndaky atlamalarının birine şeýle gurrun berdi. Atabaýew ýylçyna çykanda adamlary ünsli dinlerdi. Sözlän sözü beýnisine zaman adamlar hakynda aýdýan bir söz bardy. Ol Anoğlu şiýdiň akyl huşy ýerine ýygynmaş çüpreken üst başyny düzetdi. Ýene de bir hepdeden Aşgabatda men ýanyma barar ýalet gündüzlerine işler, akşamlarına okudur. Her wagtdan oňa işler çykar diýerdi. Garad ýylçyny iş başarjakları gözlerdi, şeýdip milli kadrlary ýetişdirdi diýip Anoğlu Artikov minnetdarlyk bilen ýatlaýardy. Amanrat, eýsem Gaýgysız Atabaýew hakda başga nähili ýatlamalar bar? Gaýgysız Atabaýew hakynda esasy ýatlamany aýdýan adamlaryň biri Kerim Maşrykov. Ol türkmenlerden ilkinji bolup mineralogiýa ilmläriniň doktory bolan adam, akademik, Türkmenistan SSR-niň Ilmler Akademiýasynyň vice-prezidenti, Türkmen Dowlat Universitetiniň rektoriýaly jogapkar wezifelerde işleyen adam. Kerim Sülem 70-nji ýylyň ortalaryny Moskwa mehmanhanasyny goňşy sowda ýaşamak bagtyny ýetdirdi. Şonu bir 3 güniň dowamyny Kerim Gaýgysız Atabaýew hakynda şuatlary urrun berdi. Men 4 ýyldan agyrak wagt Türkmenistan SSR-niň Halk Kanserler Sowetiniň iş dolandyrjysy wezifesini işledim. Halk Kanserler Sowetiniň başlygy Gaýgysız Serdarow Atabaýew. Ol juda talapkar ýol başçydy. Ýöne işleriň kadryny bilýän, onu ynjatmajak bolýan ýol başçydy. Käwat Kerim gaýrat et, işin kärligini bilýän, ýöne şonu da käwat kılmaly edäýmän bardyr. Öýkü kyny etme bar diýerdi diýip Kerim ýatlaýar.
Son Kerim'imiz başka bir zat urrun verdi. Bir gede kaygısız Serdar'ın kabinetine yanına varmak üzere urluğu yüze çıktı. Onun iş kabinetinin başını, değerliğin uğrunu Merkezi İspanyol Komitesi'nin başlığı Nedirvay Aytak bile drone'unu gördüm. İkisinin vakti koştu. Tezil edip gülüyediler. Men edep saklap, 5-6 adım aralık kalanına saklandım. Yönü kaygısı Serdar elini sağlap Kerim Bergel şu yerde senin bir eşitmeli gururun vardıydı. Men kolay vardım. Ol Nedirvay bana planından haberdar ol seni yamallap Moskva iyi giderli mağlumat iyi veriyormuşsun diye. Benim Nedirvay giderek gururumdur. Men ol diyen adamı entek yaşılık edemok. Yaşılık ederin anaşından sonra olmaya yamallık edip uğrar diyerini gülmeğini devam ettirdi deyip Kerim'imiz gururun verdi. Kerim'imizin gene de orkustolur yatlan bir faktı var. O şeyle deyip gururun verdi. Kaygısız Serdar Osman'da ama iş bilen adamlar gözlerdi. Öz uğruna passa Rusya'sını devlet kulluğuna olan başta Bolşeviklerin karşısına görüşen Kumşar Böğrü Seyit Murat Övvafiyar adamları devlet işine çekipti. Kumşar Böğrü Türkmenistan etlerinin ilkinci halk mağaf komisarı olupdu. Seyit Murat Övvafiyar en mühim tavsırıklarına niyadi. Mesela Cüneyt Han bilen gepleşik geçirmeye Seyit Murat Övvafiyar'ı yollaptı. Öz uğruna Rus koşunun jokorçıyla afteri olan Seyit Murat'ı mümkürlük ediyen yolbaşçılarım vardı. Kaygısız Serdar Soları Seyit Murat'ın bolup bilse 50 kilogram ağram var. Sonun 49 kilogramı akıl paykaz diyerdi. Akıllı adamı betman bolman diyerdi diyeyim. Kerim siyasiye son olsa uğrunu şeyleri akcemledi. 1932'nün başında kaygısız Serdar men bilen şeyleri akkurrun etti. İş kabinetini sağırdı. Kerim Kumşareyni Seyit Murat'ı geçen yıl 1931'de tutsuk edip yerin ayak uzuna sürgün ettiler. Senin padişah devrine Zakaspi oblastının Nunguşluk üyedinin başlığı Maşır Kağan'ın artığı senin başına duyuk kurulayanı menzeye men seni korap bilmen seni Kovsu merkezi okut başını tur razı olsan Edil Şuniye erte Moskva yolu düş. Men Moskva'daki Türkmenistan'ın vekili bizim öz vekil hanamın yolbaşçısı Kulbeşir sen hakkı duyduranırın Kulbeşir'in yanına varsan ol seni okuma yerleşmeye hokman kömek eder deyip akademik Kerim'imiz kustları dımdı sana ol şeyle deyip men adam bolonam olsam alim bolonam olsam odalı bilen kaygısız Serdar olsa minnettar deydi. Biliyorsun Saydor yine burada da şuuruma koşasım geliyor. Kağunun ren karar değil diye. Kerim'cem öz fikrine mertebesine hormat koyan adamdı. Ol edil sol kaygısız Atabafiyali öz fikrini çekinmeyen aydıp bilen adamdı. Biz 1969 yılında Türkmen Üniversitesi'ne okuduğu yerimizde Kerim'imiz üniversitetin rektörü değil. Biz 3. kursta okuyan vaatımız 1972'de Kerim'imizi Magarif Ministerliğine çağırıp studentlerin umumi yaşayış aylarını yani apşit yani studentlerin ödüyorsun poliyucuların statını yatır deyiptirler. Akademik ministre çağırlar poliyum olsun okuwa girenok. Eğer şuurumuz ön sözlen mesele olsa onu bana ruhsat vermeyin hazır aradan yazyan hem de işten gidiyenliptir hem de ministerin kabinetinin kabulhanasına çıkıp soyerde de ardasını koyup gittirine Kerim şeydip rektörlükten öz işlevülen giden adam. Bu studentin adırından, ılımın adırından bileyen adamdı. Umuman ben yurtta giyinden sanalayan adamların kaygısız Atabay hakkındaki yaslamalarını misal hükmünde getirdim. Yani onu kaygısız Atabay'ı tanıyan, onu yaşılıkta yaslayan adamlar tuzaken bunları arad edip, öz başına kitap edip, kaygısız Atabay'ın yürekten söyün, silan milletine, Türkmen milletine öwürüp vermeli. Kitap görünüşüne kaytarıp vermeli şu yaslamaları. Hormatly dinleyijiler, Yazı Aman Murat Bugay bilen Kaygısız Atabay barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Öz sevitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazan. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk radiosu. Hepdeniň jem programmamyzy owgan neptermedi bilen dowam etdirýär. Türkmenistan 27-nji oktýarda ýurt garaşsyzlygynyň 26 ýyllygyny bayram etdi. Owganstanly türkmen ýaşulsy Awdylgany azatlygyň kawulla kawarçysy bilen söhbetdeşlikde türkmen döwletiniň Türkmenistan dip adynyň barlygyna gowunýar. Depemiz asmana ýetýär diýdi. Ýöne daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenler özleriniň Türkmenistanyň garaşsyz döwlet bolmagy bilen ol ýere erkin baryp gaýtmak arzularynyň hasyl bolmagy barada eden tamalarynyň entek çykmanlygyny hem gurrun berýärler. Saýmerdan ulum radyonyň Awdylgany aga bilen söhbetdeşligini bilelikde diňläliň. Oğan türkmenlerinin yaşlılarının birisi Awdylgany Türkmenistan öz garaşsyzlygynyň bayramçylygyny belleýär. Türkmenistan'ın garaşsyzlygy, Türkmenistan'ın azatlygy oğan türkmenlerine näme peýda berdi? Owal bilen bayramçylygyny oğan türkmenler tarapdan gutulýar. Türkmenistan dip ady barlygyna biller gowunýar. Depemiz asmana ýetýär. Ýöne Türkmenistan oğan türkmenlerine bir ýetirýän kömekleri bar. Oglanlary okuwa alkysa, bagşamany Türkiýe alkytýar, ýa Hindistan gitýärler. Türkmenistanyň gördäki oğan türkmeniniň oglanlaryny alkysa, okusa, bagşa kömeklerini her wagtdan kömek berip bilýär. Şonu haýyş etýär biller Türkmenistanyň prezidentinden billeriň gelgidimizi açdy. Ana bu azat gelip gidip bilsek, o taýda garyndaşlarymyz bar görsek, dünya ýüzünde hemme jaýda gidip görüp bilýärler. Türkmenistan iki gadam bilir onu görüp bilemiz ýok. Olar bilen şo müşkilatlarymyz bar. Ana şonu haýyş etýär Türkmenistan prezidentinden onu bir asançylyk isteler. Ana hemmeden zeruri okuw. Hindistan gitýärler okymana. Türkiýe gitýärler. Ýene bir memleketlere alyp gitýär. Türkmenistan näşe Owganistan türkmenlerini alkydy otaýdy okusa, billerem ayağa galsak, billeriň arkamyzy Türkmenistan tutmasak, başy nir tutsun. Näme üçin biller şöýerde bolup gowunýar. Türkmenistan diýip bir döwlet bar, ata wetenimiz diýip onu köp bir begenýär. Ama begenişimizin laýyk olar billere şoňa laýyk bir kömek etse, garaşda Owganistan türkmeni arkasyny tutsa dünýä tanýar. Owanyň arkasyny ýene bir mülk tutýar. Tajikleriň arkasyny tajikler tutýar. Türkmeniniň arkasyny Türkmenistan tutsa, okuwna her zadyna köşetse ýa alkytmese şöýerde gelip mektepleri açyp okuwlary okusa oglanlary, dakterleri gelip türkmen mantykada gelip görseler, her rakam kömegini degirip biljek. Türkmen dilini, Türkmen medeniýetini, Türkmen däp desturyny östürmek boýunça da Türkmenistan eger islise kömek edip biljek de. Ha, näşe kömek edip bilmez, kömek edip bilýär. Gelse ana her wagtdan, ana haly wagtdan, dakdestur baratdan kömek edip bilýär. Owal bilen mana türkmenlerde dutar bilýän kem. Ana bir saz söwed ederine. Ýene bir taýpanyň saz söwedine urkutjekler. Ondan ana şol gelip ana şon ýany dakdesturlarymyzy östürer ýany şöýlerden nimeler açyp ödüp bilýär. Ýani alkydy oglanlary okusa özünden özü Türkmeniň dakdestury Owganistandan ösýär. Türkiýe ýene başga ýurtlarym Owganistanda mektepler açýar. Şonuň ýaly Türkmenistana mektepler açsa, mekteplere mogullamlar iýerse, şeýlemi? Awa. Owan türkmenler bilen Owganistanda hemmeden aýak basdysy türkmenler bolupdy. Ana şol gelip okuw mektepleri açsa, yani keselhanalar gelip açta kömek edip bilýär. Mülklerden gelip bördü mana Kabulda şefanalar açan, Hindistandan gelip açýarlar. Näşe bir iki gadam hemsaýamyz bolýar Türkmenistan gelip Antgoýdan ýa Akçydan ýa ýene bir türkmeniň bar ýerlerinden gelip keselhanalar açyp türkmenleriň kesellerini görüp onuň ilaçyny edip her rakam kömekde girip bilýär. Şu bilen Owganistan'yň türkmenleriň aýagyny taýan pilläsi. Şu bilen kömek etmese kaçan kömek ederke? Diýip onu türkmenler nägile bolýar. Gowunjun bilýär Türkmenistan diýilende. Türkmenistan hem ata watan. Ýeki Owganistandaky türkmenlerde dünýä ýüzündäki türkmenleriň ata watany. Ýöne şu ata watan bolup, şu bilen şu sehel bir kömek aýak üstde galdyrmaly Owganistan türkmenlerini. Owan türkmenlerem isliýär şu ata watanymyza baryp gelsek, barıp gelmene yol açılsa, Türkmenistan'ın berde ilçihanası, konsulhanası var. Uyda verse bize deyip umid etýärler. Umida ketteden mana owan türkmenleri Hindistan bolsun, yine bir mülke Çin bolsun, ya Dubai bolsun, ya Türkiye bolsun, ansat gelip bilýär. İki adam Türkmenistan muňa köp bir gidip gelmek kyn. Açsa uyda verilse, türkmenler o taýda kowum hiçe alan onu görseler, birek gatnaşdylar.
iqtisad baradan her baradan onun kemasde gitjek. Türkmenlerin ösmet barada ol oku barada haşet yer Türkmenistan prindinden billerin gelip gitmemedi, wiýdişmedi, aňsa destinler Türkmenlerden hiç bir yamanlyk görülmüyor. Hormatly dinleýijiler, Owganstany türkmen ýaşuldy Abdulgan aga bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglyklyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.